Türkmen halky ýene asalymdan döwlet başdanymyzyň saýasynda dünýäde uly abraýy eýe bolan ýurdumyzyň şanly garasyzlyk toýuny belläp geçer. Bu toýun öňü syrasynda halkymyzyň göwün törüni, uly joşguny hemde ýetilmez buýsonja beslen şahatlykly wakalaryň biri. Hormatly prezidentimiziň satyn alyp bermeginde halkymyzyň günnelik durmuşyna nur çaýjak, çäksiz mümkinçilige eýe boljak. Ýurdumyzyň şäherleriniň ýaraşygyna öwrüljek. Ak ýollarymyzda röwşen ýollara rowan boljak. 700 sany döwrewap ýutonk awtobuslar gelip goşdy. Uzunlygy 12 metr bolan ýuton kysymly awtobuslaryň hereketlendirjeti ekologik häsiýetli Ýewropa 5 ölçegine laýyk gelýär. Täze awtobusyň döwrewaplygy, rahatlygy we ýene-de bir näçe ajaýyp oňoýlyklary ýylleşlerimizde ýakymly täsirleri galyryp, oňa seslenmeleri döretdi. Ulu hyzmaty üçin tölew geçirilşi sany ulgam arkaly üçin edilenler. Bu ulgam yerli bank kartlary, QR kod we kagaz petekleri arkaly işleýär. Awtobusyň hereketiniň tezligini dolandyrmak üçin awtomatik ulgam hereket edýär. Thomas Passanyň ýurdumyzdaky aýratynlygy bolan howa şertleri göz öňünde tutulyp, täze ulagda ýolagçylaryň oňoýlylygy üçin sowadyjy enzamyň işledilmegi gurnalandyr. Şeýlelikde bu awtobuslar paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryna we onuň mihmanlaryna ýakyn günlerde hyzmat edip başlar. Goý ýollar ýollara, toýlar toýlary ulaşdyn.